bay gapsy dolup durar bedewden. Garyba minmäne eşek tapylmaz. Bir gyýýada oğlan ýalňyşpa birden gyýwatdan girmäne deşik tapylmaz. Bir adam duýdansyz duşup bir derde, işi düşüp barsa pullu namarda, namart arfy bolar gellip erte, kömek soramana işik tapylmaz. Uwadan ýeriňe yetmese eliň, syýlamazlar seni, şonu berk biliň. Allah'dan gelmese ovalı rızkalyň, yerde alçy gopjak, aşk tapylmaz. Hemmäniň başyna bardyr bir ölüm. Syýla, söý, hormatla, anjatma göwün. Iň soňky purfatda sowrulsa demiň, ak bizden başga hiç eşik tapylmaz.